Tozanlap ýatyşdy ol bäş-alty sany tirýeki türkmen dur diýe egnini gysyp. Towuk ketege täze getirilen ketekli öwrenişmedik jüýje ýaly. Gitdilemmaý. Hernä gitdikleri bolsun-da. Nije ýylyň içi o period. Şu ýaňka üns berdiňizmi? Şu zamnoý period diýýä, özem yzdan seredýä kim näme edýän. Şuny türkmençä geçirip görüň-eý, perewod ediň. Dogrudanam. Otrýad! Yzym bile! Öňüme düşüp. O nähili? Yzym bilen öňüme düşüp. Nemisleň üstüne öňe! Nemisleň türsi güle patinka tupinça kowalaň. Urra, urra. Diýmek özi yza galýan eken. Niri kynrak bolsa biz ugradyk. Şuňa üns beriň-ow. Nije ýylyň içi period. Hiý käýil käýil nazat bolmazmy. Aý neme edeliň muny. Gelmediginiňä kulhollasyny okarys. Gelende-de gözüň aýdyň diýeris. Gireliň çukura. Bomba gaçan çygyl çukura girip ot ýakdylar. Şo taýda tirýek çekjek bolýarlar diýýär. Hany elektrod? Ot tutaşdy, sim urdy, bolmaly zatlar boldy. Ýaşulyny sylamak bardyr-da, olaňam medeniýetinde. Gupba kaka, Bissimillahyny öňürti özüň edäý agam. Gupba kaka diýilýän meň ýaly horaşaja ýaşuly sory urady ol hiç kime gezek berenok diýýär. Şu taýlar bile öýkeli bolmaga çemli. Şu ähli kişi gyldan akdyryp seredip otyr diýýär haçan sim goýarkaý. Şu bir ýeňýä diýýär. Çaý guý. Çaý guý diýýän. Waý, alýumin kürşgä guýma mydama ýylgyryp ýören edýär. Şo wagt bir nemis soldat gelip diklikden çukura düşdi. Elinde awtomat, bilinde granat, kellesinde demir şyrdak. Handi hoh! Ýaňky türkmen äwenogam diýýär. Nemis soldadyň aýagynyň daşyndan sim aýlap ýoldaşyna geçirdi. Al! Şumam! Akgaň waka kimden gorkýaň? Näme eliň titrýär? Al! Sim sowamaka rysgyň al. Simiň ak ýerine bas gowy tutýa. Bäh. Alany halal bolsun eý. Äý uruş başlar bäri şu mal bolup göremok. Bukudan çykan ýaly etdim. Ýokarsyna seretdi, o nemis dur. Eý, waý!